Bizim baş maksadymyz halkymyzyň saglygyny goramak we puwtalandyrmak, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörgülerini ornaşdyrmak diýip öz ýurdunyň raýatlarynyň saglygy barada aladany baş maksat edip goýan gahrman arkadamyzyň saýysynda ýylymyz berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüniň eşretlerini duýup ýaşaýar. Halkymyza tebigatyň içilen bahasy serpaýy, türkmeniň kalbyýaly köpüýüşgünli, dermanlyk ösümliklere juda bay ene topragy bardyr. Bu wagtynda hormatly prezidentimiziň öz halkyna peşkeş eden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly köp jiltlik ilmi ensiklopediýik eserinde müň derdiň dermany diýilip natalýan ýüzärligiň gymmaty halkymyzyň arasynda has meşhurdur. Çünki ýüzärli oty asyrlaryň dowamynda türkmen durmuşy bilen aýrylmaz bagylar. Ýüzärligiň tösesiniň we demlemesiniň, ýüzärlik dänesiniň bejerjilik ähmetiniň has ýerki döwürlerde ýüze çykarlandygyny, halk arasynda ýaşap gelýän bu tenekar ösümlik baradaky ýüzlerçe rowaýetlerdir melhem taýýarlanyş usullaryň aýdynlygy bilen söwd edýär. İnsan saglygyny goramakda, adamynyň wiruslary we ýukunçlara garşy görüşüjilik ukybyny ýokurlandyrmakda işçiň häsiýeti bilen tapawutlanýan ýüzärligiň tösesiniň wiruslary, bakteriýalary ýok etmekdäki görkezýän netijeleri häzirki zaman türkmen lukmançylyk ilminiň lukman arka dagymynyň baş tutanlygyndaky gazanan ajaýyp üstünlikleriniň hataryna dagly bu ýsonç bilen bellemek ýerlikler. Toy tutmagy türkmeniň öwrüniň diýdirip bilen milletimiziň saglyk goraýşyny aňladýan nişanynyň ornalan ýüzärlik şeklini, sagdynlygyň, awadanlygyň, toyuň hökmany alamaty saýan halkymyz bu tenekara çäkde gadyr gymmat bilen garaýar. İnsan durmuşynyň iň bagtlygyny hökmünde, aqbal sahypalaryna ýazylýan durmuş toýlarynyň iň şowkunly pursatlaryny, gelnanjyny garşylamak desuruny ýüzärlik bilen aýrylmaz bagy urun halkymyz häl häzir içenli bu däwi nesilden nesile geçirip gelýär. Kutşoluň üçin hem her bir türkmeniň hakydatyna müň derdiň dermany ýüzärlik tösesiniň ýyty hökmany suratda şatlyk şowkun toý dawara bilen bagly ajaýyp ýatlamalar hökmünde ornalýar. Ilkinji gedek ýerleýän ag öýlerde kapa ilkinji gedek gelen uluglaryň töwereginde ýüzärlik tütetmek ajaýyp adaty urulyp gidipdir. Gahrman arkadamyzyň sagawaty bilen halkymyza peşkeş edilip alnanna gemileriň jemgyýetçilik uluglarynyň töwereginde ýüzärlik tütetmek, ýüzärlik dessesini alaja bagyna baglap uluglara dakmagam şol milli ýörülgülerimizden göz başalýar. Bütün dünýä ýaňsalan gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen üstünlikleri beslenip geçirilen garaşsyz hemişelik bir tarap ata-watanymyzyň awray mertebesini giň äleme ýaýan ýapyk binalarda ösüwüşden otboýunça 5-nji Aziýa oýlarynyň açylyş dawrasynyň ilki bilen ýüzärlik destesinden çykýan tüssäniň ýakymly ýysiniň ýaýradylmak bilen badal galmagy gadymy ýol ýörülgülerimiziň münasip dowamy bolup şöhlelendi. Ata-babalarymyz her insanyň islenlik derdiniň dermanynyň onuň hut öz ata-watanyna bitýän ösümliklerde döňli asyrlaryň tejribesi esasyna ýüze çykarypdyrlar. Görünmez belalaryň, müň derdiň dermany ýüzärlik otunyň ylmy taýdan tasyklanan bejerjilik, ýokunçlara garşy görüşmek gudretini görünüňde, bu keramatly toprakda dünýä iňine bu ýsonjyň goşalanýar. Goý gahrman arkadamyzyň saýysyna asuda, awadan, bagtyar, sagdyn we ruh bilen türkmen maşgalalarynyň gapysyna toýlar belentden tutulsun. Ene mamalarymyz müň derdiň dermany bolan ýüzärligi gallap, ajaýyp alkyş dilek etdiler. Ýylymyz awadan, ýurdumyz asuda bolsun. Halkynyň eşretli ýamynyň howannary, gahrman arkadamyzyň jany sag, belent başy aman, tutýan tutumly işleri, ruwany mendilleri, ruwaşlyklary behlensin.